واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. وكافرlar Hudaýy goýup başga bir mabutlaryny tutundylar ki olar hiç zatny halg etmäni başarmaýardylar. O özleri halg edilen mahlukdylar. Olar özleri üçin zerere de qadir däldirler we nef bermäge de qadir däldirler. We diýerleri öldürmäge de qadir däldirler we ölüleri diriltmäge de qadir däldirler. We kıyamatda ölüleri qabrdan turulmaga da qadir däldirler. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. وكافرlar aýtdylar, bu Qur'an hiç zat däldir, meger bir yalan zatdyr. Şonu Muhammed özünden çykaryp aýdypdyr. Oşa hakda şoňa başga kowmlar da kömekçi bolupdyrlar diýip. Pes kafirler nihayetde uly zulümni etdiler ve yalan kepni aýtdylar. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. وكافرler Qur'anyň barasyny aýtdylar. Bu awwalkylaryň hikayetleridir ki şonu ýazdyrypdyr. Pes şu hikayetler şoňa ertir akşam aýdylýandyr. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. Pes ey Muhammed sen aýt, Qur'any nazil etdi o zat ki serlerini bilýärdi. Asmanlarda bolsun we ýerde bolsun. Tahqiq şol gafurdur, magfirat eder we rahimdir, bendelerine rahmeder. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا. وكافرlar aýtdylar, näme bolupdyr bu peýgambera ki taam ýer we bazarlarda ýörüp gezýär. Näme diýip şoňa feriştäni iýerilmedi. Pes şoň bilen bile gorkudýan bolardy. أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. Ya da näme diýip şoňa bir genjo hazine asmandan iýerilmeýär. Ya da şoňa bir bagy bostan bolmady ki şondan hemişe iýip dursun. O zalimler aýtdylar, kesizler tabi bolmaýaňyz meger bir jadu edilen adamga tabi bolýaňyz diýip. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. Bak gör sen baranda ne tariqa mesallaryny beýan etýärler. Pes şolar gumrah boldular. Hak ýolun tapmaga qadir bolmadylar. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. Nihayetde ul hayr we bereket ýetedir. Ol zati ki istese size ondan ýaxşyrak zady berer. Cennetlerini berer ki on baglarynyň we gasyrlarynyň aşagyndan näherler akýardy. Ve size kasırlarını ve köşklerini verir. بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. Belki kafirler kıyamata inkar edip yalana nispet verdiler. Ve biz kıyamata inkar etýänlere cehennemni